Türkmenistan'ın prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowyň ýurdun vilayetlerine edýän saparlarynyň çäginde häzirki pursat Balkanyň administrativ merkezi Balkanabad şäherinde güýçli dipginde mezuri arasaçylyk işleri geçirilýär. Şeýle-de bu taýýarlyklaryň arasynda daşawuzda vilayet häkiminiň ulogunyň ýoldan çykyp oňa kiçik şiketiň ýetendigi barada hem maglumat gowuşýar. Häzir Balkanabadda şäheriň we vilayetiň beýleki taraplaryndan getirilen büdjet işgärleri arasaçylyk işlerine mezur edilýär. Berdimuhammedowyň saparynyň dowamynda onuň täze mescidiň açylış dawarasyna gatnaşyp sadaka bermegine hem garaşylýar diýip Azatdyň yerli habarçylarynyň biri 12-nji iýunda anonimlik şertinde maglumat berdi. Belläp geçsek soňky döwür Berdimuhammedowyň vilayetlere edýän saparlarynyň çäklerinde şeýle-de paýtaxt Aşgabatda mescitlerde prezidentiň galam hakyndan düşündigi aýdylýan ferişdeleriň hasabyna sadakalary bermek, olaryň dowamynda prezidenti jan saglyk diläp doga dileg etmek ýoň boldy. Hökümet tanqidçilarynyň köpüsiniň pikirine görä, Berdimuhammedowyň kitaplary döwlet ristesine çap edilýär we ýaýradylýar. Raýatlar köplenç olary satyn almagy mejbur edilýär, emma daşary ýurtlarda olaryň beýle geçmeýändigi aýdylýar. Munyň netijesinde mescitlerde prezidentiň adyndan berilýän sadakalaryň hem prezidentiň öz şahsy däldi, eýse döwletiň ferişdelerine gurnalýandygy bellenilýär. Bu ağırlıkta daşawuzda Berdimuhammedowyň saparyna görülen taýýarlyklaryň fonunda vilayetiň häkimi Nazar Muradowyň kiçik köçe ýol hadisasyna uçrandygy barada hem maglumat gowuşdy. Häkimiň ulogy Guwa dağdan boldumsaza ýakynlandy, ol ýoldan çykdy. Munyň netijesinde häkimiň maňlaýyna şiket ýetdi. Hadiseden soň häkimiň gatnaşmagynda şol sanda Könürgün şäherinde geçirilmeli taýýarlyk çäreleri ýatyryldy diýip 10-njy iýunda ýüze çykan bu ýagdaýlardan habarly çeşme gurrun berdi. Munyň netijesinde Berdimuhammedowyň ýurdun Demirazık vilayetine meýilleşdiren saparynyň ýatyrylyp ýatyrylmandygy häzirlikçe belli däl. Bu we ýokurda beýan edilen beýleki ýagdaýlar barada hem vilayet häkimliginden maglumat almak başartmady. Galy berdi prezidentiň Balkana we daşawuza etjek saparlarynyň senesi nämälim bolmagyna galýar. Bular barada döwlet mediasynda hem öňünden hiç ýyly maglumat berilmeýär. Mundan öň Berdimuhammedow 8-nji iýunda Lewap we 9-njy iýunda Mar vilayetlerinde saparda bolupdy.